Salam aleyküm gitaristler, häzir siz bilen sen bolmasaň ýanymda aýdymyň akordyny, kakuny öwrenýärs. Aýdym primerini näýdirek gitdi. Men var divana hassa, goýdum armanyny ussa. Men var divana hassa, goýdum armanyny ussa. Başımda göz yeserim, sen bolmasaň ýanymda, sen bolmasaň ýanymda. Gatnay gatnay ýolundan, göýdi janym aýdymdan. Gatnay gatnay ýolundan. Şuňa meňdeşirek gitdi, esasy biz ulanja kakumyzy, zadymyzy görkezdim men. İlk bilen, öňkü başlaýşymyz ýaly kakuny öwreneli. Kakuny näýili? Şeýle. Urýas, uramyzda näýil urýas? Öňem görkezdim. Elimiziň şöhrimiz bilen, şöhri ýa-da ştaýlary bilen, şoňsy bilen şeýle. Şöhri urýas. Bäri ursagym bolýar, edil şu kakuda şöhri ursak bolýar. Bäri ursak gok çykmaýar. Urýas. Soň şöyle grafika çygyny görkezdim. Urýas, soň aşak, soň ýene aşak, soň ýokary, soň ýene aşak. Daş towlanan näýilik? Daş towlanmady şeýle süýen marmak bilen urýas. O daş towlananam başa marmak bilen şeýitdir aşak. Indi şöyle saklaýas, aşak, aşak, ýokary, aşak. Şunu belli alalım. Saklaýas. Nöwne udar. Aşak, ýene aşak, soň ýokary, soň ýene aşak. Kak goýberýär. Saklaýas, aşak, aşak, ýokary, kak goýberýär. Ýani täze haýaljakdan gaýtaly. Şunu çaltyrar etmeli. Petikler goýnan ýygynyň barmam goýbermeli. Arasynda ýene bir kaku çarşýar. Bir ikinji kaku bu. Bunda şeýle 3 udar. Ýagny urýas, soňam aşak, soňam ýokary. Süýen barmak bilen aşak ýokary etdi. Näli? Uramyzda barmamyny şeýle pitiklejek ýalyp bolup saklap taýnak goýas, urýas, soňdan pitikleýär, soňdan ýokary udar edemizde şunu ýene barmamy ýene şöhret gelip durýar. Bärde durdy. Haýaljak gaýtalan çarçaljak bolmaň, öwrenmeýär. Haýsy akordlar ulanýar? Biz esas bare akord oýnar säbi. Bare sizem oýnak bolýan görnüşi bar bärde. Ýöne bare ansat bolýar. Ayam akord. 5-nji perde bare, 7-nji perde 4 we 5-nji tar. Soň A diez akord da, soňal akord da. Ýani näýli? 6-njy perde bare tutýar. Soň 8-nji perdede 4 we 5-nji tarlar, 7-nji perdede bolsa 3-nji tar şeýle. Bare ýokarky pasatka diýsek bolar. A diez. Soň edil şu görnüşden bäri 2-nji perdäge geçýär. Ýagny 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-nji perdede. 8-nji perde bare ýa-ni
Si akord. Şöyle de şu si. Şu si. İkisem var. Ondan buram dayam akord. Dayam näli? 5-nji perde bare. 7-nji perde 4 ve 3-nji tar. 6-njy perde bolsa 2-nji tar. Dayam hem berde var. Yani ayem bilen berde de ayem şorda. Soň dayam bilen dayam bilen si bilen si. Bilen a diyes bilen berde a diyes. Şolar ýaly bitdi. Hani indi zata başlaryň kakku öwrünip başlaryň. Inseren olsaň şu sen bolmasaň ýandaýdym. Diňe çarny waydana arasyna urup zat edip garaşyp şeydi waydyle ýöne men size dol görünüşini görkezjek, siz bulaşmany öwrenýär ýaly näçe guru oýnamalygyny. Ýani akkordumyzdan, kakkumyzdan ayemde 4 guru oýnaýar. Soňra dayama 4 guru. Soň ýene ayem 4 guru. Soň ýene dayam 4 guru. Soň si 2 guru. Soň a diyes 2 guru. Soň arasynda şeýle ýer bar. Olam 3 tar aşak ýylyny. Aşak ýani näle ayem a diyes. Soň si. Soň ýene a diyes. Iň soňunda da bir gelek ayem. Ýani näle? Bolly şolar ýaly soň ýene ýyzyn başlap bermeli. 4 guruk ayem. Inni şörde beýleki kakkuda oýnajak bolsaňyz, eger ýanky kak birinji kakkuda şunda 4 guruk oýnaýan bolsaňyz beýleki kakkuda siz 8 guruk oýnamaly bolýanys. Beýleki kakku gyska da gyska bolýan ýarty ýaly kolýaşan üçin. Mysal üçin men bir diwana hassa goýdum armana ussa. Şöyle biz 4 guruk oýnan olsak, onda 8 guruk bolýar. Men bir diwana hassa goýdum armana ussa. Men bir diwana hassa. Şolar ýaly. Ýöne ýanky ikinji görnüşdäki çalt köpürak depurulýan ýeri gatnay ýolundan ene esas şonu zat etdi. Ýolundan atly çapýan ýaly. 4 guruk ayem, 4 guruk dayam, soň ýene 4 guruk ayem, soň ýene 4 guruk dayam, soňam 2 guruk si, 2 guruam a diyes, soňram ýene bilýärak. Açılsa ışkun çözi, yanar aşığın çesi. Tay tapılmaz görküňe, asla yoktur sençesi, asla bolmaz sençesi. Ýöne şeýle özüň stop berip, 2 guruk kakku kakyp saklanyp, ay şeýle özüňizçe öwreniň de. Bolýan ýagşy sagmany öwreniň. Aýdymyň sözleri düşnüksiz bolsa, men şu videoň aşagyna gökçe hat goýjak, şo taýda aýdymyň tekstini goýjak. Şonu görüň. Başga bir kanal, olam men bir dostum. Şol men aýdymlaryň tekstlerini çykaryp urar nesip bolsa, ýazylyň geljekde hemme aýdymlar diýen ýaly tekstler çykar. Sag bolun.